gelmegi bilen Ziyadon Sowetinde adamlaryň arasynda bayramçylyk ruhy işlenýär. Bu ýerde aýratyn milli miras nahar bolan gül çörekler taýýarlanýar. Olaryň diňe iýmitler, eýsen bagyt, bereket we gowy arzularyň nişanydyr. Maşgala bolup taýýarlanýan bu çörekler täze ýyl garşy almagyň mökün bölegi bolup durýar. Şeýlekem taňşan şekerini, 1000 ýyllyk däp bolan kölege teatr görkezilýär. Ýinçe deri şekiller arkaly canlandyrylýan bu sungat görünüşi halkyň paýhasyny we medeni mirasyny görkezýär. Hebey welaýatynda bolsa täze ýylda ýürüýte towuk kellesi atly nahar taýýarlanýar. Ol tugy unundan edilip, ýagdy gowurlar we bayramçylyk taçagynyň möhüm bölegi bolup durýar. Soňra Şansi welaýatynda gadim sungatlar naqş dikmek, laq önümleri we fenju aragynyň öndürilişi görkezilýär. Bu däpler müňlerçe ýyl bäri dowam edip gelýär. Umuman bu ýerleriň hemmesinde täze ýyl diňe bayram däl, eýsen milli mirasyň, däp desturlaryň we maşgaly gymmatlyklarynyň dowam etdirilýän wagtydyr. Gelin onu bilelikde goralyň we dowam etdirelim.